Saly Tenerife münasibetli paýtagtymyzda döwlet çyrkynyň öňündäki meýdançada bayramçylyk konserti geçirildi. Ýurdumyzda bilim ulgamynyň ýygyderlik kämilleşdirilmegi, bilim alan ýaşlary durmuş ýoluny ugrudyrmak bilen baglanşykly meselelere hemme taraplaryň itaata çemeleşilgänliginiň nowatdaky suwtnamasydyr. Bu pursatlar ýurdumyzyň tejribeli mugallimläriniň çekin ahlatly rähmetiniň nowatdaky meýwesligine has aýdynlygy bilen eşkär etdi. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň taýýarlaty bilen ýurdumyzda ilmiň, bilimiň ösdürilmegine, ýaşlaryň dünýä ilmine şoňur aralaşma ugruna döredilýän mümkinçilikleri aýratyn ähmiýet berilýär. Uçurumlyň Aşgabat şäheriniň gününiň hormatyna guralan dawralan berent ruhy wegteniň aýdym saly çykyşlar bilen utgaşmagy ýurdumyzyň ähli ugurlarda ösýänligini eşkär etdi. Bu çäre ýurdumyzda ösürmekde milli bilim we alam ulgamynyň özüne uly mümkinçilikleri jemlegänliginiň, hormatly prezidentimiziň Türkmenistany güllede ösürmekde amala aşyrgan tutumly işleriniň dawralanmasynyň beýany uruly.